Baýramyňyz gutly bolsun! Baýramyňyz gutly bolsun mähribanlar! Hemmäňize jan saglyk, bagt, abraý, saglyk arzuw edýän. Eşdemok. Daňdanjan gelmişler eşit eşdemok asyl Adamlar şu wagt Ahmetjan Gyzylarbatda uly konsert sowup gelýär. Uly konsert, hawa. Bäşde konserti başlady. Şo konsertden sowup, halypasynyň ýumşuna ýarajak bolup, şondanam göni ştap geldi. Siziň ýumuş buýurmagyňyz biz üçin hormatdyr halypajan janyň sag bolsun hemmäňize salowmaleýkim şunça ýyllap biziň türkmen halkymyza hyzmat eden hormatly Arkadagymyz Arkadagly Serdarymyz hyzmat edip ýören Biziň hormatly halypamyz Türkmenistanyň halk artisti biziň. Halk artisti biziň hormatly halypamyz Jemal Gafarowa halypamyz indi şahyrymyza geldi. Jany sag bolsun halypanyň uzak ýyllar dowam bize mekdep bolsun. Diňe sungat işgärleriniň ýüzüne ýaran bolsun. Jany sag bolsun. Bir şowhunly el çarpaly. Salamälik. Şu günki dabaraly bir dostluk, doganlyk, gudaçylyk müňýyllyk diýýär. Müňýyllygyň garyndaşlaryny bir saçaga jemläp oturan dogan Ýaýba, pygamberiň saçagynda bize goýlan paý bar. Ekiň bolsun, gapyňyzda toý bolsun, ýarylarlaw! Altyn bilen apardyk, Kümüş bilen gopardyk. Ýandyran, ýandyran aýlary, Geçer gider baýlar. Neme-de? Ýok şu taýyny aýdyp beräý sen. Şu taýyny aýdyp beräý. Seret nähili aýdylýar originalda. Aýnadaky men men däl ýok bu senden däl. Ýöne dodaklaňda sözlemler okdan kem däl. Meni ýaralamana ant içen ýaly, O ýüregiň alawy sowady bir eýýäm wulkan öçen ýaly. Şeýle Göz aýdylýar. öňe şul aýdym 2005-nji ýyl çykan bolsa nähili aýdylýar bilýäňmi mysal üçin Kakajan aga stiline gidýän bolsa. Aýnadaky men men däl. Ýok bu sendenem däl. Ýöne dodaklaňda sözlemler okdan kem däl. Meni ýaralamana and içen ýaly, O ýüregiň alawy sowady bir eýýäm wulkan öçen ýaly.